Lewapda käbir polisiýa işgärleri tinini satmak bilen meşgullanýan aýallar bilen dil dugsuga girip, kä halatlarda olary ýürüýti mejbur edip, bu hyzmatlardan peýdalanmakçy bolýan erkekleri dudogy düşürüp para talap edip başladylar. Azatlyň Lewapdaky habarçysy bu ýagdaýlary başdan geçiren erkekleriň ensemesi bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Bellemeli ýeri gurrun ediljek şahsiýetleriň hupsuzlygyny we gizlinligini üpsün etmek maksady bilen anyk adam we ýer atlaryny agdamakdan saklanýar. Mundan bir hepde töwerege ozal Imo Messenger'i arkaly bir aýal maşgaly bilen tanışanymda ol pulu jynsy gatnaşyga geçmegi teklip etdi. Ol bir sagadyny 50 manat sorady we farabyň etegindäki jaýlaryň birini salgy berdi. Giýje ýary ol ýere gelenimde 30 minut çemisi soňra kapydan polisiýa işgäri kursap girdi. Ol polisiýa idarasyna äkitmek, iş ýerime habarly etmek, maskaralamak haýwatlaryny atdy we 5000 manat müswöründe para talap etdi. Men giýjäniň dowamynda tanışlarymdan garz alyp bu puly bermeli boldum diýip 30 ýaşlaryndaky faraply ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak Türkmenistanda jelepçilik bilen meşgullanýanlar bilen bir hatarda bu hyzmatlardan peýdalanan şahslar hem kanuny jogapkärçiliге çekilýär. Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 361-nji maddasyna laýyklykda jelepçilik bilen meşgullanýan şahsy bilen peşkeş töläp jyns gatnaşygynyň edilmegi binýatlyk mukdarynyň 5-sinden 10-syna çelini müçbörde jerime salynmagyna ýa-da 24 sagatdan 36 sagata çelini möhlet jemgyýetçilik işleriniň berilmegine eltýär. Mundan başga da habarçymyz bu barada şahsyň işleýän döwlet idarasyna habar berilse, onuň işinden gowulma kuwatyrlarynyň hem bardygyna üns çekýär. Türkmenistanda eýýäm ençe ýyl bäri dowam edip gelýän ýeti ykdysady krizisiň mali etmezçiliginiň we harytlaryň dowamly gymmatlamagynyň arasynda gün güzeran aladysy sebäpli aýal gyzlaryň käbiriniň tinini satýandygy barada hem maglumatlar gowşupdy. Sol bir wagtda polisiýa işgärleriniň bu hyzmatlardan peýdalanmakçy bolýan erkekleri dudogy saljak bolup, ýürüýti basyş edýändikleri hem bellenilýär. Men hem meslegime çydaman bu işlere baş goşmadym. Men hem eklenmeli. Polisiýa birinjilik tutunda maňa hem jynsy hem de psihik taýdan basyş görkezdi. Soňra da başga ýene toslama aýplamalary ýönkäp türmä basjakdyklary bilen gorkuzyp diýenlerini etmäge mejbur etdiler. Olaryň hilelerininden maňa düşýän paý ýok diýip efirde adynyň aýlar dilip tutulmagyny soran 20 ýaşlarynyň aýagyndaky bir aýal maşgala habarçymyza gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar şeýle-de polisiýanyň käbir işgärleriniň eden etdilikleri baradaky maglumatlar boýunça Türkmenistanyň Içeri işleri ministrliginden we onuň Lewapdaky bölümlerinden maglumat almak tinançyklary netije bermedi. Galy berse-de azatlyk mundan ozal polisiýa işgärleriniň tinini satmak bilen meşgullanýan aýallary ýyla arasynda maglumat toplap, şugulçylyk etdirýändigi barada hem maglumat beripdi. Hopsuzlyk idaralary şugulları daşary ýurtlarda işleýän raýatlaryň Türkmenistandaky dogan arandaşlaryny hem de halk içinde pikir garaýyş beýan etmekde aktiwlik görkezýän raýatlary ýygyrlamakda ulanýarlar.